Yo Nuri şu taýda mı? Швейцар, не, Нуру Голландияда. Ну, у него, по-моему, отказные документы, как я помню. Awala ineme özünü bıçaklaptır, ettirtir, ineme şu taýda kalmak için. Var değil. Я знаю, я слышала. Umit aytda. Ona atkaz veripdirler. Nira varamasa şoňa atkaz. Şwetsiyada atkaz, Germaniýada по-моему atkaz. Indi şu taýda kalmak üçin şuňal hereket etdirdi. O aytýarlar, "Buh ne frayer" diýär. Şu Hudaý bilen oýna etjek bolýar da adam satyp. Pikir etýär, "Ey men näme diýdi?" Allah taýlam görýär o. Näme? Kimdigini. Son diýdi.